Estilýär misigin? Toýgutdap bersigin, men mikrofon tutşok galan koluna toýgutdap ber. Toýgutdap ber körpe. Toýgutdap ber, mikrofon tuttuk. Tamam canım bak doğru. Meret Muhammed'e vaadini yanlış çıkara. Näçe ýyl bolup giden? Bir ýyl. Aýna öwrenen suda dile öwrendiň mi? Taýça gutla taýça. Her ikinci game qalan dowamatyny ýedin ödüm öwredýär ne diýip bolaga taýça. Menim suwaly bilýän agam. Öwrenip ber dil barny owa. Owa taýça ýan gutla diýip şu ahyn. Meret Muhammed bak tuvalli. Owa. Sen sağ bolsun Allah sen oğulları gıyıklarken bolsun. Ağlamyzyň hormatyna garawy diýipler bir gow saat salyp berdi duýgul saat.